Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Sahih Buharyda gelen hadisde şeýle diýilýär, Ennen Nebiýallahi sallallahu aleýhi ve sellem kana yakumu minel leýli hatta tetefattara kadamah. Fekalet Aişetu radiyallahu anha, Lime tesna'u hâzâ ya Rasulallah? Ve kad gafarallahu leke ma teqaddeme min zenbik ve ma teahher. Kal, Efela uhibbu en ekuna abden şükura. Aişe enemiz diýýär, Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem gije aýaklary çişýänçä namaz okardy diýýär. Şonda Aişe enemiz Pygamberimizden bu hili edip yhlas edip ýadap namaz kylmagynyň sebäbini soraýar. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem Aişe enemize Men Allaha şükür eden bendelerden bolmaýynmy diýip jogap berýär. Ýagny musulman doganlar Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem tä aýaklary çişýänçä tehejjud namaz okamagynyň sebäbini Allatagalaň beren nygmatlaryna köp şükür etmek üçin namaz okaýandygyny açyklaýar. Ýagny üns beriň musulman doganlar Pygamberimiz sallallahu aleýhi wesellem bäş wagtyna parz namazlary okaýar, onam metjitde jemagat bilen okaýar, soňra parzlaryň ýanyndan sünnetleri okaýar. Soňra duha namazy ýaly goşmaça gündiziň sünnetlerini, nefil namazlaryny okaýar we käbir gijeleri tä aýaklary çişýänçä tehejjud namazy okaýar. Ki Pygamberimiz sallallahu aleýhi wesellemiň günäsi ýok, günälerden goralan. Şonda-da Pygamberimiz sallallahu aleýhi wesellem her näçe Allatagala şükür etsegem, onuň azlygyny bilip, Allatagalaň nygmatlaryna şükür edip, gijeleri aýaklary çişýänçä namaz okaýar. Şu hadysdan musulman doganlar öwrenmeli möhüm peýdalarymyzyň biri, şükür diňe dil bilen Allaha şükür diýmekden ybarat däldir. Şükür ýürekden bolmaly, soňra dil bilen bolmaly we şükür amal bilen bolmalydyr. Birnäçe kişiler Allaha şükür diýýär, emma namaz okamaýar, juma gitmeýär, Ramazanda agyz beklemeýär, zenan bolsa yslama görä geýinmeýär, käbir kişiler başga-da haram işler edýärler. Ýagny Allah we pygamberiniň et diýenini etmeýär, Allah we Resulynyň gadagan eden zatlaryndan gaçmaýar, emma gürlände Allaha şükür diýýär. Bu musulman doganlar hakyky şükür bolmaýar. Hakyky şükür boljak bolsa ýürek bilen, söz bilen we amal bilen bolmalydyr. We Allatagala bolan şükürimizi görkezýän iň möhüm amal musulman doganlar namazdyr. Ilki bäş wagt parz namazlardyr, soňra sünnetler, nefil namazlardyr. Bu hadysdan öwrenmeli ýene möhüm dersimiz birnäçe kişiler özüne men musulman diýýär. Emma namaz okamaly diýseň, namaz okamak özüne degişli däl ýaly özüni alyp barýar. Her hili bahana tapýar. Ýa-da käbirleri esasy zat ýürek ak bolmaly diýýär. Ine musulman doganlar şol kişiler şu hadysdan ybrat almaly we Allatagaladan utanmaly, Allatagaladan gorkmaly. Pygamberleriň iň haýyrlysy Muhammet sallallahu aleýhi we sellem Allatagala köp şükür eden bendelerden bolaýyn diýip gije tä aýaklary çişýänçä tehejjud namaz okaýar, gözýaş dökýär. Emma bir topar kişiler özüne Muhammet sallallahu aleýhi we sellemiň ymmaty men diýip Allatagalaň ýedi gat gögüň üstünde Jebraýylsyz, göni pygamberimiziň özüne tabşyryp parz eden bäş wagt namazyny okamaýar. Diýmek, musulman doganlar, Allah Tagala şükür eden bendelerden boljak bolsak, hökman bäş wagt namazymyzy we ýany bilen sünnet nefil namazlary okamalydyr. Alny seždä barmaýanlardan, ýüzi kybla öwrülmeýänlerden bolmakdan, terki namaz bolmakdan we şu halda ölmekden gorkmalydyr. Allah Tagala ol doganlarymyza-da gaflat ukusyndan oýanmak, we ajal gelmezinden öň toba edip namaza başlamak nesip etsin. Allah Tagala ählimize hak ýolda sebat bersin. Alhamdulillahi Rabbil Alemin.